Salam soram. Men sana bu haty yazmamyň sebäbi asla sana joram diýip bildirmemiň sebäbi. Sen maňa düşünürsiň diýip umyt edýän. Men ýollaşym bilen gatnaşyňy bilýän. Ýöne on haçan sen ýanyňa gideni bilemok. Çünki ol başdan meni bir çakka görýärdi. Soň biraz wagt biziň çagamyz bolmady. Onsoň men ene bolmak aladasy bilen boldum-da, başdaky näz kereşmelenmi, oňa bolan mährimi, içki oý hasratmy alırdym öýdän. Soňra men ogulçygym aldy. Biz oňa ýollaşymyň kakatyny gatnakdyk. Ol asmany pil-pillep uçdy, menim şeýle. Ýöne çaga da oňa ünüs alada. Bolman bolan soň ähli wagtymy, mährimi şu çagama sarp etdim ýyllar boýy. Oglum 10 ýaşanyda ýollaşym sen ýanyna gitdi. Men seni günahkarlamak joram. Maňa bu söz aýtmak şeýle bir kyn. Günah mennidir, oňa mähriýeten näler. Ýöne sen zinan hükmünde maňa düşün. Egerde bir adam bilen bir adam çalşmaly bolsa, men perdendim bilen ýollaşym çalşdymam. Ýöne ol men çagama gerek. Ýögsem men onsuz ýaşamaklygy enne gedendim. Ogluma kakasy gerek. Şoň üçin haýyş edýän. Egerde ondan sen perdendiň ýok bolsa, onu bize gaýdyp ber. Joram. Haýyş edýän. Salam bilen sen ören tanış joram.